Indi şu yerdeki misala seretsek, ýokarda berilen formula has düşnükli bolar. Klasta bar bolan 9 okuwçydan 4'üsini piknik üçin, galanyny bolsa basketbol topary üçin näçe görnüşde saýlap bolar. Indi piknik üçin saýlanjak okuwçylaryň kombinasiýasyny hasaplaly onda. Kombinasiýa 9 okuwçydan 4'üsini piknik üçin saýlasak, netije näme bolýar? 9 faktorial, gatnaşan 4 faktorial, köpeltmek 5 faktorial. 9'dan 4 aýrýas 5 bolýar. Indi şu ýerde öňündäki bölegi 5 bilen gysgaldan ýagdaýymyzda ýokarda näme galýar? 9, 8, 7, 6, 5 bölegi hem gysgaltdyk. Berde 4, 3, 2, 1 galýar. 2 üçin 6, şu 6 bilen gitdi. 4 bilen 8 gysgalsak berde 2 galýar. Onda netije näme bolýar? 18 köpeltmek 7'den 7 8'in 56 5 ýatdy. 1 7'in 7 ýatdak bilenem 12. Demek 126 bolýar. Indi galan okuwçy näçe tane okuwçy galdy? 9 okuwçyň 4'üsini pikniге alan olsak, galan 5 etem basketbol topary üçin diýe. Indi men piknik üçin dälde basketbol topary üçin saýlanan okuwçylary kombinasiýada hasaplajak bolsam näme etmeli? Kombinasiýa 9'dan 5 hasaplamaly. Deňdir. Onda 9 faktorial, gatnaşan 5 faktorial, köpeltmek 9'dan 5 aýrýas bolýan 4 faktorial bolýar. Seretýäs şu bir zat. Demek netijemiz 126 bolýar ýene-de. Onda şu ýerdäki formulany biz özümizde aňsat bolan ýagdaýda ulanyp bilýäs. Ýagny n elementden r elementi seçip alan ýagdaýymyzda şol n elementden n minus r elementin seçip alan ýagdaýymyzda deň bolýar. Başgaça aýdanymyzda haçanda iki sany kombinasiýa ýazanymyzda şolaryň ikisiniň jemi ähli elementin sanyna deň boljak bolsa, onda olaryň ikisi deň. Şeýlerde düşünüp bilersiz. Meselem diýelim, men aşakdan başga mysal bereýin. Meselem diýeli 10'da 6'yny seçen ýagdaýymda şunun kombinasiýasy bilen 10'da 4'ün kombinasiýasy bir-birine deň. Sebäbi 6 bilen 4'ü goşan ýagdaýymda 10 bolýar. Indiki tema Pascal'ın uçurşluğu ve binomial giňelme. Indi bul nerede ulanýas ilk bilen köp kişiň kösenýän ýeri şu goşmak, aýyrmak ýaýyň içinde bolan ýagdaýynda şolaryň kvadrady, kuby, 4-nji, 5-nji derejeler nähil açylýar. Şolaryň belli bir düzgünü bar. Ya tutman düşünen ýagdaýyňyzda gön edip bilýäňiz. Şu ýerde formulalar berilen. Islendik sanyň 0-njy derejesi 1 bolýan üçin berde gön 1 ýazylan. Ikinji ýagdaýda 1-nji dereje işlet ütketmeýän üçin gön özi ýazylan. Şu ýerdäki gyzyl sifirleri ünsberiň soň bilen düşündirmekçi. Indi kvadrat bolanda nähil açýas? 1-njiniň kvadrady goşmak, 2 köpeltmek 1-nji we 2-nji goşmak 2-njiniň kvadrady. Indi şu ýerde koeffisientler 1, 2, 1 şeklinde hemişe başlanan ýagdaýynda 1-njini alýas we ýaýyň daşyndaky dereje näme bolsa gönü şonuň üstüne goýas. Ýanyna da 2-njiniň 0-njy derejesinden başlaýar. Ýani şu ýerde baýanyň 0-njy derejesi badiwem hasap edip bilýäňiz. 1 bolýan üçin ýazylmaýar. Ikinji ädimde 1-njiniň derejesini bir azaltýan, 2-njiniň derejesini bir artdyrýan. Ýani şu ýerden men şuny a-nyň kvadrady b-nyň 0-y goşmak. Indi a-nyň derejesini bir azaltýan 1 bolýar, b-nyň derejesini bir artdyrýan, b-nyň 1 bolýar. Goşmak indi a-nyň derejesi 0 bolmaly, b-nyňkine 2 etýän. Ýani her ädimde bir başlangaç ädimde ýaýyň derejesi bilen başlap, birinjiň derejelerini azaldyp gitýän, ikinji goşuljy üçin 0-dan başlap ýaýyň derejesine çen artdyryp gitýän. Öňündäki koeffisientlaryň nerden gelip çykanyny häzir şu ýerdäki Pascal'ın uçurşluğundan görüp bilýäs. Indi mysal üçin şu zat kubda göreli. Birinjide şu ýerde meselem a-nyň kuby, b-nyň 0-y. Ikinji ýagdaý, ikinji goşuljymyz a-nyň derejesini azaltýan, kvadrat etýän, b-nyňkyny bir artdyrýan. Üçünji goşulju hökmünde a-nyň derejesini bir azaltýan, b-nyňkyny bir artdyrýan. Dördünji goşuljuda a-nyň derejesini 0 etýän, b-nyňkyny bir artdyrýan. Onda bäri düşünükli bolan bolsa, indi öňündäki koeffisientler we alamatlara geçýäs.
şuň öňünde 1 bolýan bolsa niden gelip çykýar, şuň öňünde 3 bolýan niden gelip çykýar. Şu ýerde Pascalyň 3 hurşlugy bar. Pascalyň 3 hurşlugy nädip düzülýär? Birden başlaýar. 1-1. Şu ýerde bir hemişe garada birler gitýär. Iki gypdal diňe birden durýar. Inni 3-nji tetreden başlaly. Bir ýazylan şu ikisini goşan ýagdaýymyzda şu ikisini goşan ýagdaýymyzda 2 bolýar. 2 gypdal 1. Inniki ädim ýene birden başlaýan 2 bilen 1 goşan 3 bolýar. 2 bilen 1 goşan 3 bolýar. 1. Onu ýene birden başlaýan 3 bilen 1 goşan 4 bolýar. 3 bilen 3 goşan 6 bolýar. 3 bilen 1 goşan 4 bolýar. Dimek, her ädimde şu bir zady gaýtalak etden ýokardaky ikisini goşup başakdan indiki ädimiň sanlary gelip çykýar. Inni şu ýerdäki bir diýänimiz ýaýyň daşynda derejede 0 bolanda ýagdaý. Onu şu ýerde seretsek, ýaýyň daşy 0 bolanda 1. Şu gyzyl ýazylanlar şu ýerden alınýar. Haçynda derece 1 bolanda koeffisientimiz 1-1. Näme berde? 1-1 gyzyl bilen ýazylan. Derece 2 bolanda koeffisientler 1-2-1 şeklinde. Näme seretýäs? 1-2-1. Haçynda derece kup bolanda 1-3-3-1 seretýäs 1-3-3-1. Osoň derece 4 bolanda 1-4-6-4-1 şeklinde. Näme berde 1. Ýa bu 2 köpeltmek diýip alynan üçin 4 ýarsy gitmeli bolýar. Şoňa görä ýazylan bu. Ondan soň alamatlar näme görä ütgäýär? Alamatlar şu ýerdäki B-niň derejesi täk bolan ýagdaýynda kılan öňünde eger ya minus bolsa ýaýyň içinde täk bolan derejedäki öňüne minus, meselem B-niň 1-nji derejesiniň öňünde minus, B-niň 3-nji derejesiniň öňünde minus. Haçanda B täk derece bolanda minus goýan, galanlar plus gitýär. Eger şu ýerde goşmak bolan bolsa onda hemmesi goşmak bolýar. Inni bu ýerde şular ulanyp men nämeler tapyp bilen, koeffisientlaryň jemini hasaplap bilen, koeffisientlaryň jemini hasaplamak üçin, mysal üçin şeýle uzun bir näme berilýär, bize mysal berilýär. Mysal berilen ýagdaýynda koeffisientiň jemini tapmak üçin men näme etýän? A bilen B-niň ýerine 1 goýan. Şonda koeffisientleriň jemi gelip çykýar. Sebäbi mysal üçin diýelim şu ýere 1 goýan ýagdaýymda öňündäki koeffisientim 1, bären 1 bolsa -3, +3, -1 şeklinde bolýar. Onda ýadymyzda saklamaly zat koeffisientleriň jemini tapmak üçin ýaýyň içindäki bahalara 1 goýmaly. Hemişelik san tapmak üçin, meselem hemişelik san şu ýerde x bilen y, ýani a bilen b bagly bolmadyk sanlar. Ya da meselem x goşmak 1 men açan ýagdaýynda şu ýerde x-e bagly bolmadyk san tapjak bolsam, ýaýyň içindäki sanlara 0 goýmaly bolýan. Birem näçe goşuljuň barlygyny tapmak üçin onda derece 1 goşmaly. Käbir misallara seredelim şu ýerden. Indi ýanky düzgününe görä men şunu aşşak bolsam näme etmeli bolýan? Ilki şeýle ýazyp çykaly. 2x y 2x'iň derecesi näçeden başlamaly? 6-dan başlamaly. Y derecesi 0'dan. Alamatlarda hiç hilek problema ýok. Onda hemmesiniň öňi plus bolup gitýär. Koeffisientler entäk bilemok diýip hasaplaýan. Onda ikinji ädimde 2x'iň derejesini 1 azaltýan, 5, y derejesini 1 artdyrýan. Goşmak. 2x'iň derejesini 1 azaltýan 4'e düşýär, y derecesi 2 galýar. Goşmak. 2x kup, y derejesini artdyrýan. Goşmak. 2x'iň derejesini kvadrada düşýär, y 4. Goşmak. 2x'iň derecesi 1'e düşýär, y 5. Iň soňkymyzam 2x'iň derecesi 0'a düşýär, y 6. Indi şu ýerde biziň etjek zadymyz öňündäki koeffisientler bilmeli. Öňündäki koeffisientler ýyzdanam görüp bilýäs şu ýere gelen ýagdaýymyzda 6-njy derece 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1. Muny eger ýatdan bilmeýän bolsaňyz gönşül çurşlugy çyzgym bilýäňiz, ýanky goşup aşak geçip bilýäňiz. Onda 1, 6, 15, 20. Birinjimiziň öňünde 1, ikinjimiziň öňünde 6, 15, 20, 15, 6, 1 şeklinde. Endi onda deňdir diýsek, şu ýerden
0 derece işte ütgötmeyen için onda şu 2x'in 6'sı goşmak 6 köpeltmek 2x'in 5'i y goşmak 15 köpeltmek 2x'in 4'ü y kvadrat goşmak 20 2x'in kubu y kub goşmak 15 2x kvadrat y 4 goşmak 6 2x berde göne 2x bilen 6'yny köpeltmem ýazyp bilýäs. Onda 12x y 5 goşmak 2x'in derecesi 0 bolunca 1 bolýar. Onda y 6. Indi aşaky B mysaly seredip aňlatmanyň näçe sany goşuljysy bar. Biz näme diýipdik? Näçe goşuljagyň barlygyny biljek bolsak, biz derejemize bir san goşaýmaly bolýas. Onda 12 goşmak 1 deňdir 13. Demek şu aňlatmany açan ýagdaýymda 13 tane goşulja bolýar. Indi şu wurtda şu mysal üçin seredip görelim. Mysal üçin diýeli 6. Şu mysalyň 7 sany goşuljysy bolmaly. 1 2 3 4 5 6 7. Demek formulamız dogry.